Şu ulalyp barýaň, owalky muhim zat kep diýýänleriň gulak asma. Şu kepe gulak asyp zindigiyle dargaýada. Bir 20, 30 ýyl, 40 ýyl mundan ozal biz göremizak ýöne ýaşululardan eşitýäs. Bir mert-mert adamlar geçipdir. Mert-mert zenanalar geçipdir. Şolaň ýanynda fuzulçylyk edip kep aýdanlarynda, aý kep diýýärler indäp ýörmelidir diýip, ýene öz öňki mähebbetleri bilen ýaşaýanmyşdyk. Şol adamlar şaýat oturyp zikr edip ýa pirlere gatnamaýan bolsun. Kän oturyp zikr etýänlerden gowda şol adamlar. Kyýamat gün görersiňiz şol adamlary. Derejeleriniň ýokarydygyny. Olar kefiň yzynda dälmiş. Olar kefiň yzynda dälmiş. Olar kefiň yzynda dälmiş. Olar zindigiň içinde mertmişdikler. Olar kefiň yzynda dälmiş. Ine sen jogan oglan, ulalyp barýaň, zindigiň içinde eneden, zenanadan, hemsaýadan, başga birinden insanlaryň gaýraty etek düşen zaman bolupdyr. Gerekmejek gürrüňlere dada gatyşyp du, birini ýamanlap du, biderek biderek gürrüňlere girip dular, sen kep gulak asma. Gadym türkmeniň bir mert-mert adamlary bar, özleri garaçy bolsa, türkmen garaçy diýýär-de awam diýdigi-de, özleri awamyň içinde-de bolsalar şu ýere ýerde mertmişdikler, sen şolardan bol. Şuň bir netijesi şuda.